Aşgabatda azyk haritlarynyň hususanda gökbakça önümleriniň bahasy gymmatlaýar. Söwdegärler tekjelerde azyk haritlarynyň döwlet tarapyndan kesitlenen bahalaryny yerleşdirseler-de aljylara olary 2-3 esse ýokary bahadan satýarlar. Bu ýagdaýda näýile bolýan aljylar häkimetleriň nyrhlary gözegçilik etmeýändigini aýdýarlar. Soğunun 1 kilogramının bahası 18 manada yokorlanıptır. Käbir hususi dükanlarda bolsa 20 manat bolupdyr. 2 hepdollar onun bahası 9 manatdy. Söwdegärleriň tekçelerine bolsa onun 1 kilogramının bahası 7 manat görkezilýär. Dip Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy 20 martda aýtdy. Gymmatlan haritlaryň arasynda alma hem bolup, häzirki wagt onun 1 kilogramy 25-40 manat aralygynda bahalanýar. Bir ay ozal onun bahasy 14-18 manat aralygynda bolup, bu ýagdaý almanyň azyndan 80-90 göterim gymmatlandygyny görkezýär. Paýtagtly aljylar özleriniň tekçelerde görkezilen bahalardan 2-3 esse köp tölemeli bolýandyklaryny aýdyp, häkimetleriň bahalaryň ýygyderli ýokarlanmagyna gözegçilik etmeýändigini, özleriniň bu barada edýän şikaýetleriniň hem oňy netije tapmaýandygyny aýdýarlar. Azyk söwdasyny edýän telekeçiler bahalaryň ýokarlanmagynyň, hususanda soğunyň gymmatlamagynyň birnäçe sebäbiniň bardygyny belleýärler. Olaryň sözlerine görä, birinciden ýurtda öndürilen soğunyň aglabasy daşary döwletlere satyldy we içerki bazara harit galmady. İkinciden ýanwar aýyndaky aýazly howada soğun we sarımsak hasylyny sowuk urdy we ekinler zaýa boldy. Bu ýagdaýlar ýurtda soğun gyçlygyny we onuň bahasynyň gymmatlamagyna getirdi. Ýanwar aýynda Türkmenistanda howanyň temperaturasy rekord derejelerde pesa gaçdy. Bu gökbakça önümleriniň doňmagyna, ekin meýdanlarynda we ýyladyşhanalarda ekinleriň aglabasynyň sowuk urmagyna getirdi. Şonda ekrançylar we telekeçiler öňümüzdäki aýlaryň hem özleri hem de ilat üçin yeňil bolmajakdygyny duýdurupdylar. Geçen aýyň başynda bolsa Türkmenistanda soğunyň we sarımsagyň iň köp ekilen ýerleriniň başynda gelýän Lewap vilayatynda daýhanlaryň ençemesi güýze eden adaplarynyň puja çykandygyny aýdyp, soğun we sarımsak ekilen meýdanlary sowuk urandygyny, şol sebäpli bu işlere gaýtadan girişýändiklerini gurrun beripdiler. Şonda daýhanlar täze ekilen soğunyň maý aýynda hasyl berjekdigini aýdyp, täze hasyl ýetişýänçä soğunyň bahasynyň 30 manada çykmagynyň ähtimaldygyny çaklapdylar. Şol bir wagtda Türkmenistan bilen Iranyň arasyndaky serhet geçelgesindäki gümrük gullugynyň bir işäri gymmatlamanyň iki ýurduň arasyndaky söwda bilen bagly girdilen täze çäklendirmeler bilen ilteçiklidigini aýdýar. Iranda içerki uruş dowam edýär. Şol sebäpli biziňkiler, ýagny Türkmenistanyň gümrük gullugy serhetden geçirilen haritlaryň möçberini, görnüşini çäklendirdiler. Dip gümrük işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Bellesek Iranda geçen ýylyň sentýabrynda Mahsa Amini polisiýanyň gözegçiliginde wagty ölenden soň ýurduň 100den gowrak şäherinde geçirilip başlanan köpçüliklerin demonstrasiýalar henüz hem wagtal dowam edýär. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada ýurduň döwlet gümrük gullugyndan we Aşgabatyň söwda edarasyndan kommentariýa alyp bilmedi.